السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا قرة عيوننا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. الله تبارك وتعالى hemmäňiziň taat we ibadetleňizi, salih amallarňyzy, Hudaý üçin oturşyklaňyz we mehabbetleňiz, duaýy haýrleňiz, Hudaýyň kelamyndan we Resulullahyň ýaşaýyşyndan we mübarek sözlerinden eşdersip gelmek imanyň alamatydyr. Allah Taala ýurdumuzy parahat edip, watanymyzy emniyet, ağdı birlikte ulamalarymyz we milletimizin ağdı birligine nuri imandan ayırmasın inşallah. Hudaý Taala bu kadar buulda has toy bolupdy. İzdivaç ediyen dogolla gelin menen ağdı birlikte kep gurrun bolmany Hudaý Taalaň söýýän formasyna halal tutup haram toy tutmany içerdaşarlary bilen ağdı birlikde bereketde imanly ýaşasyn inşallah. Gözümüzün nuri we başymyzyň täji Serdar-ı Alem Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek 55-nji ýaşynda Bedir jeňine, Bedir savaşyna bolan ýagdaýlardan we wakalardan Qaw içinde almaly dersleri bilen beýik Allah'ın köklediğinden hyzmatyňyza ýetirersin inşallah. Geçen heftelerde Cengi Bedir jeňine perişteleň Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabalara arka bolup da, din arka bolup da perişteleň kömege gelmegi ve iblis şeytanyň gaçyp gitmegi ve Ebu Cehl mel'unna helak bolmagy, ölmegi pek Allah köklediğinden geçipdi. Emma iblis kaçandan sonra Ebu Cehl ölünden sonra ثم قال صلى الله عليه وسلم سيهزم الجمع ويولون الدبور. وفي رواية قال صلى الله عليه وسلم لعلي المرتضى رضي الله عنه ناولني قبضة من تراب. Ohum Peygamberimiz qayta mübarek telerini çadıra giyirip dua edip taşerik çıkıp yine ceň meydana varıp seyuhzamul cem'u ve yuvalluna dubur dipdir. Inhe basımlıkta bir kafirliň leşkeri basılıp da ýydyna gaçyp gider dipdir. Ohum Hazreti Ali'ye aýdypdyr. Maňa bir awuç, bir kısım çäg alypdyr. Yerden çäge alypdyr, Peygamberimize beripdir. Hazreti Ali Murtada radıyallahu anh. Fetenawalaha sallallahu aleyhi ve sellem ve istaqbala biha Qurayşan ثم قال شاهت الوجوه اللهم ارعب قلوبهم وزلزل أقدامهم. Bir kısım çäge alıp o hem kafirlere gaşyn bakıp şahatil vujuh kafirlerin yüzü bir teleke bolly.
Hudaýa şolan kalplarına korku okla, o şolan ayaklarını titret, daýagdyryp bilmesin nipdir. On çägän elnäki bir avuç, bir gysym çägän bile-billigi bilen kafirlara gaşyn belläpdir. فَلَمْ يَبْقَ مِنَ الْمُشْرِكِينَ أَحَدٌ إِلَّا مَلَأَتْ عَيْنَهُ وَمَنْ خَرَيْهِ وَعَيْنَيْهِ. Şu kafirlerin içinde bir nefer galmandır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin elnäki atan çägesinin şu kafirin gözüne, burnuna, agdyna girmesin. Her gaýsynyň agdyna, burnuna girip nämetçeğin bilmäni aňlyklaryk dolany bertili. Elini yüzlerine tutup, burunlarına tutup. Resulullah janyň bir gysym bir avuç atan çägesi tamam kafirlerin yüzüne, burnuna, gözüne, agdyna giripdir. Şu aýdýan görürüm Sure Enfal 2-nji sefhasynda Hud Allah'ın kelamynda var. وَمَا رَمَيْتَ إِذْ رَمَيْتَ وَلَكِنَّ اللّٰهَ رَمَى. Allah'ın kelamı şu. وَمَا رَمَيْتَ إِذْ رَمَيْتَ. Ey Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, sen ol çäge alıp attın ha, sen ataňa, وَلَكِنَّ اللّٰهَ رَمَى. Hudaý attı onnikdir. Hud Allah'ın kelamı şu. وَمَا رَمَيْتَ إِذْ رَمَيْتَ وَلَكِنَّ اللّٰهَ رَمَى. وَمَا رَمَيْتَ إِذْ رَمَيْتَ. Sen çägäni alıp attın, sen ataňa, وَلَكِنَّ اللّٰهَ رَمَى. Hudaý attı o çägäni. Tamam kafirlerin gözüne, burnuna, agdyna gaşyn giriberdir. Oňam aňlyk bäri gorny bertirle. فَانْهَزَمَ الْكُفَّارُ وَرَدِفَهُمْ الْمُسْلِمُونَ. Ebu Cehil öldü, İblis kaçıp gitti. Oňam kafirler ýygyna gaçmagy dürtdirler. Bitin leşker. Musulmanlary ýygynden kawalapdyrlar. Yaqtuluna ve yasiruna fi nashatin ve hidde. Resulullah jany ayet okuyup çäge bilende billenden soňra musulmanlar gaýtadan bir jan girip, gaýtadan bir hoş bolup kafirler yetişdiğinden hem öldürüp hem esir etmäne dürtdirler. Kafirler da kaçıp oloydan oloy, o defeden o defe, 1000 nefer, musulmanlar da 300 neferin döwrebi. Hudaý kömek berdi, ewne zat durmayan. Allah Taala arka bolsa ewne zat durmayan. Adam Hudaýdan tamakin bolmaly. Hudaý arkam bolsa ne hareket etmeli. Geçen heftelerde gaw geçti gördüňler. Oloydan oloya la yadruna kayfa yadkhuluna Mekke'tel mukarreme hacilan. Yolu utanıp barýaly, biz Mekke näjire girmeli. Bula Mekke bar haber vermeli, biz basyllyk diýmeli. 1000 nefer teçhizat-ı cengizi tamam mücehhez, hemme zatlar amada. Ne kadar atları vardı? Bula 300 neferdi musulmanlar, kafirler 1000 neferdi. La yadruna kayfa yadkhuluna Mekke'tel mukarreme hacelan. Näçe Mekke ýerjiklerini bilmändirler. Näme haber bilen barmyl? Ebu Cehl ölünden soňra betbaht. وانتهت المعركة بفتح مبين. Bütün musulmanlara peyda olup Bedir savaşı tamam oluyor. Kafirler kaçıp وكان قتلاهم 70 رجلا وأسر منهم 70. Kafirlerden 70 nefer ölüptür, öldürülüptür. 70 nefer de esir ettirler. Musulmanlar kafirlerden 70 nefer öldürttirler, 70 nefer de esir ettirler. Köpsü de Kureyş'in menneyen ulukan adamlarından. وَلَمَّا تَمَّ الْفَتْحُ أَرْسَلَ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ. Tamam cenk meydan, savaş tamam oluptur. Öldürülen öldürülüp, kafirlerden esir olan esir olup, kaçıp gidip, Aham Peygamberimiz 2 tane cavan sahabasını 20 yaşa yetmedik cavan sahabadan ikisini yetin Medine haber verin, musulmanlar piruz bolallygyny bardan eşittirin diýipdir. Ewat bollan, ewnçak haber berýärlerden bolun,
Şon soňra Medine-i Münewwere'de habar bolupdyr jeň bolallygy. Narahat edemmişdik Medine-i Münewwere'ň Medine-i Münewwere'de galan sahabalar, musulmanlar. Yetin habar berin, bu işlik bolsun dipdir. İki tane jawan sahabasyny iyi beripdir. Ey mümin musulman dogallar, ey jawan dostlar, izinden bolan waqaları gaw dikkat edin. ثم أمر صلى الله عليه وسلم بإلقاء هؤلاء الخبثاء وهم Peygamberimiz aýdypdyr, kafirliň nejis cüsselerini, kafirliň nejis maslyklaryny Bedirdäki guya oklaň dipdir. Çah, guyun içine oklap göberin dipdir. Üşürden getirin, şu Bedir meydanına guyulakyan, şoň birini gömäň dipdir, hemmesini üşürden. Oham, kafirliň nejis maslyklaryny, cesetlerini getiripdirle, oham Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ol maslyklaryň üstüne barıp, olara bir zat aýdypdyr, maslyk getallara. فقال صلى الله عليه وسلم بئس عشيرة النبي كنتم لنبيكم ol helak bolanlar, o dargallar hemmesi Mekkeli de kafirler da, hemmesi Peygamberimizin owadaşı. Oham Peygamberimiz olan üstüne durmaydypdyr. Bi'se aşiretun nebiyyi kuntum li nebiyyikum. Siz ne beyle telika adam boldunuz? Öz tayfaňyzdan bolan Peygambere telekelik etdiňiz dipdir. Kezzebtumuni ve saddaqani en-nas. Siz men owadaşym bolup, tayfadaşym bolup maňa inanmadyňyz. Muhammed yalançy diýdiňiz, halk maňa inandy dipdir. Kezzebtumuni ve saddaqani en-nas. Men owadaşym bolup, tayfadaşym bolup Mekkeň adam sizin menne dipdir. Gelip Medine'ň döwrüne jeň bolupdy. Nereyle bu teleki millet bolluňy tizlipdir. Sizem maňa teklip etdiňiz. Yalan aýtýanyň diýdiňiz, emma halk maňa inandy diýipdir. Wa khadaltumuni wa nasarani an-nas. Hiç maňa kömek bermediňiz. Ey owadaşym diýipdir. Şu ölüliň üstüne barp gygyrtdyra. Maňa kömek bermediňiz. Tamam başga ýurdun adamlar maňa kömek berdi diýipdir. Wa akhrajtumuni wa awani an-nas. Ey owadaşym diýipdir. Siz meni öz owamdan çykardyňyz diýipdir. Meni Mekke'den çykardyňyz diýipdir. Men bar başga ýurtda 500 kilometr fasilede bolan Medine'ň adamlary jaý berdiler maňa ödünden diýipdir. Wa akhrajtumuni wa awani an-nas. Meni öz ýurdumdan çykardyňyz diýipdir. Ne beýle telekel adam bollaňyz siz diýipdir. O da ahir zaman Peygamber ey adam pelasda yaman abiyan bolmaly ha. Ey musulman dogallar. Resulullah jaň ötümli gurrunları näme? Öz ýüreginden kin çykaryp aýdypdyr, maslagyň üstünde aýdypdyr ödünde. Nejis bolup ölükden kafirler aýdypdy. Siz maňa yalan diýdiňiz, halk maňa inandy diýipdir. Siz maňa kömek bermediňiz, halk kömek berdi. Siz meni Mekke'den öz ýurdumdan çykardyňyz, ata-babamyň ýurdundan çykardyňyz. Emma maňa balyp başga ýurtdan jaý berdiler diýipdir. Muň üçin bir esasy ders bar, inşallah işte görüňiz diýär. Oham bular goýun içine okan, üstüne kum goýulypdyr. Oham jeň meýdanynda Resulullah'dan hemişe 3 günnagy bolup, hemme zatlar tertiplep oham gitýänmiş. Oham Peygamberimiz aýdypdyr, ýükleri daňyşdyryň, Medine-i Münewwere'ge şeň ugramaly diýipdir. Oham diýeti ýükleri daňylyp, Resulullah'dan piyada ugrap, ýene o kafirlaryň maslyklarynyň üstüne, gömülen guýuň üstüne barıpdyr. Hem Resulullah'ın içinden çıkar yalı da bir yağday. Öz ağaları, öz ovadaşları gelip Medine'nin mentakasına Bedir diyen yerde Peygamberimiz bilen ölüşmeli. Beter pel yamanlık diyemayışı, beter adam ağlamak diyemayışı.
Adam Hudaýyny ýatdan çykarsa, köňeli aýtýar-da Hudaýdan gorkmakdan gork diýipdir da. Hudaýdan adam gorkmasa her näme edaýana. Hemmesi Resulullah janyň öz obadyşy. Ey başga gurrun gerek käşiýiji da. Fat Allah Taala'dan dilemeli, Hudaýa bizi muhabbetinden ayırma. Hudaýa dostluğun muhabbetinden ayırma. Hudaýa sana ýakynlykdan amallan ayırma. Fakat ders alıp gidivermeli şol. Hudaýyň muhabbetinden düşen adam, Hudaýyň dostluğunun da muhabbetinden düşýän ha. Hudaýa ýakynlykdan amallan muhabbetinden de yere düşýän ha. Ey jowan dost, ey musulman, ey türkmen dogalla. Şular haqiqat bolup geçen ýagdaý. Aham Resulullah jan olaň nijis maslyklarynyň üstüne baryp ýeke atlaryny we dädeleriniň de adyny tutup gıygyrypdyr. Ya fulan ibni falan, ya falan ibni falan. Ey Ebu Cehil falanyň ogly, ey Utba falanyň ogly, ey falanyň ogly ýeke atlaryny tutupdyr. Aham aýdypdyr: "Ayasurrukum annakum ata'tumullaha ta'ala wa rasulahu?" Size gowulmardymy? Hudaýyň diýen neden bolsaňyz, Resulullahyň diýen neden bolsaňyz gowulmardymy? Şolara hitap edip aýdypdy, ölülere, kafirlaryň jesedine. Aham ýerinden aýdypdyr: "Fa inna qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan, fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan?" Ey kafirlar, mena Hudaýyň wa'de bereniniň wa'desini tapdym. Hudaý maňa wa'de berdi, piruz ederim diýip, mena piruz boldum. Ve Hudaý da kafirlere wa'de etdi, azabym ma diýip. Mena Hudaýyň wa'dedenine ýetişdim. Hudaýyň wa'deden adyny tapdym. Siz de inni bu dünýeden geçdiňiz. Fursatyňyz tamam boldy. Wagt tamam boldy. Aya siz de Hudaýyň wa'deden azabyna ýetişdiňizmi? Şey diýipdir Resulullah jan. Ohum bir maslygyň üstünde gıygyryp duransaň, Hazreti Ömer'ül Faruq radıyallahu anh kepläpdir. Ya Resulallah, ma tukallimu min ajsadin la arwaha laha. Ya Resulullah, sen näme aýdypdyň? Bileram maslyk diýipdir. Sen kefiňe şitjekmi bila diýipdir. Sahihul Buhari'de bagyrynşy. Kur'an-ı Kerim'den sonra sahihtarin kitap. Ma tukallimu min ajsadin la arwaha laha. Bular bir maslyk. Sen näme maslygy kepläpdiň? Bular ruhy ýok ki, bular eşitmeýär ki diýipdir. Aham Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem and içip, qasam içip bir kep aýdypdyr. Wallazi nafsu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem biyedihi. Ol Allah bilen and içýän niftir Resulullah jan. Kimin janym şu Allah'ın elinde? Ma antum bi asma' lima aqulu minhum walakin la yujibun. Muttafaqun alayh kaza fil mishkat. Men Allah bilen and içýän niftir Resulullah jan. Men şu kepleri aýtdym ha ýaňy. Siz eşitdiňiz. Şolardan daýawrak eşitdiňizmi qadiýamaň? Siziň eşitişiňiz bilen ölülen eşitdi dep bedesseň diýipdir. Walakin la yujibun. Ýöne fakat bula jogap berip başarmaýarlar. Allah bilen and içýän niftir Resulullah jan. Şu ölüli eşitdi, siz şolardan beterrek eşitdiňiz ak diýipdir. Resulullah'ın mübarek aydan sözü. Yönü ölülü fakat jogap berip bilmeýär diýipdir. Ýoksa eşitýär diýipdir. Inhe kafirlaryň Bedir jeňinde ahir helak bolup, bitbaht bolup, Resulullah'ın Bedir narahatysyna sebep bolup, laneti bolup da ebet horlugy düşen adamlar. O da Resulullah janyň mübarek aydan sözleri. Ey mümin musulman dogalla, şul kafirlaryň ýagdaýyny fikir etden görüň. Ölüp giden kafirlaryň. Aya inni tawbat etjek diýseler, ki Resulullah jan and içip aýtdy, Peygamberimizin kefini eşitipdiler. Ha, inni tawbat eýilse wagt berilermi şolara? Berilmeýär. Ha, bir gowadam bolmalymışdyk diýse,
Bolya ewriler mi? Hiç ewrilmeýär. Yok wafasy dostlar, fani dünýäniň ölünçäň terk etme, hayru ihsanyň. Bir baransoň gelmek ýokdur insanyň. Anan bu sözleriň ýalany bolmaz diýe Mahtumul Qaka. Bir baransoň gelmek ýokdur insanyň. Anan bu sözleriň ýalany bolmaz. Ewriljek diýse başarýalymay, başarmaýar. Hudaý Taala bütün insanlara wagt beripdir. Käde bir kynçylyklary ýetirýär, adam tawba ederýär. Yeni tawba etmeýär. Käde günah edenseň bir garaňkylyklar düşürýär üstüne, yeni tawba etmeýär. Käde günah etseň bitirrek ýagdaýlar köküýär, tawba etmeýär. Ýöne häzir wagty bar. Emma ajal üstüne gelenden soňra, ölüm üstüne gelenden soňra tamam bolýar. Nahaýy fursat ellen ýetýär. Kur'an-ı Kerim'de kän yerlerde ayet ba dogry şu barada okuysam hey gurrundan men çıkmaly bolýanna. Sure-i Munafiqun 10-njy ayet manasyny aýdaýyn. Aýryljak bolup duran adam hud Allah'ın kelamy. Ýadyňyza salaň. Sure-i Munafiqun 10-njy ayet. Hud Allah'ın kelamy. Hud Rabbul Alaminin kelamy. Aýryljak bolup duran adam aýtjak Rabbi ey bar Hudaýa lawla akhartani ila ajalin qarib Hudaýa maňa bir azatçyk wagt ber bir azatçyk men ömrüm uzalsyn fa asaddaqa wa akun min as-salihin Hudaýa men birme sadaka berjek we men inni qawadam boljak ajalin qarib azatçyk wagt ber agar ya Rabbi diýip aýtjak ve ekun mines salihin. Hudaýa men inni qawadam boljak diýjek. Allah'ın kelamı şu. Hudaý Taala onun jogabyny aýtjak. Ve len yuakhirallahu nafsan iza jaa ajaluha. Wallahu habirun bima ta'malun. Ve len yuakhirallahu nafsan iza jaa ajaluha. 11-nji ayet Sure-i Munafiqun 28-nji paradaşy. Emma Allah Taala aýtjak, bir adamyň ajaly gelenden soňra bi hiç unwan Hudaý şonu ýyly goýmaýar diýipdir. Bi hiç unwan Hudaý ýyly goýmaýan diýipdir. Olan fursatlar tamam boldy. Emma ikimizden çyryň fursat. Elhamdülillah bahadyr. İkilenji ders almalyda gysgarak geçeýin. İman nesip etmäni geçdi şolara. Yani Hudaýyň, yani özüniň eýesiniň düşmany bolup gitmeli. Allah Taalaň iň ýakyn dostunyň düşmany bolup dünýeden geçip gitmeli. Beter telekedat dämay. Ey musulman dogallar, imandan bir çay su içecek bolamyzda bismillah diýdirýär. Allah'ın adı bilen içýäs. Elhamdülillah Allah'ın adı bilen goýýas. Ve şu yaşap berişimiz bilen bir gün Hudaýa gaşyn barar ve cennete girer diýip adamy bir engize bilen, hedef bilen yaşatýanlar iman näme? Hawa iman. Adam imansyz yaşasa nämeden çürüm yaşamaly şu dünýede? Ýürek barmaly. Ha ýürek gaşyn gitmeli. Belli däl. Haçan ölseň tamam boldy diýmeli. Hakykat namartdyr imansyz geçen iman bile barsaň nerdek bolarsyň? Nagat owadan aýtýar Mahtumul Işan. Hakykat namartdyr imansyz geçen iman bile barsaň nerdek bolarsyň? Beter namart dämay imansyz geçen adam. Emma iman bile barsaň, iman beýik Allah'ın muhabbeti bilen nidigi. Resulullah'ın muhabbeti bilen nidigi. Şoňa iman diýilýär. Şu zamanna kän sowatly, basawat dogullyň bir soragy bar. Ajab fursat o dikkat edin. Ahuncan iman getirmek beyin rahati olsa, sadece zat bolyan olsa, kafirlik bir bitir teleke bolyan olsa, bu kadar profesorlar var, näme diýip musulman bolmaýar? Bu kadar danışmand adamlar var, näme diýip musulman bolmaýar? Awwalana geçen hafta geçti. Ebu Cehl adyny emmişdik, Ebul Hikam, danışmand adammışdyk. Emma bahillik, hasadet makamını dayanıp onun mının kefinden kaçıp kafir dünýeden ötüpdir. Şuma halkı ýagdaýda şeyler. Arasında bir imana girsem diye
Emma eger imana girse dünya boyunca haber olacak. Falani öyle bir yakası belli ustad ya ulukan bir profesör Müslüman bolupdyr diýilse, abrayı gaşşak. Döwrege halka näme jogap bermedi? Özünün yoldaşlarına näme jogap bermedi? Ey besa kuffarra sawdaye din, ey besa kuffarra sawdaye din, bendeşan namusu kibru anu in. Ey berekallah Hazreti Mevlana. Evliya bolup geçen, teberrük bolup geçen, Hudaýa aşyk bolup geçen, Resulullah aşyk bolup geçen Mesnevi şerifindeki adına Keşşaful Kur'an diýilýär. Kur'an'ın tefsiri diýip at takliyan kitabına aýdýar. Ey besa kuffarra sawdaye din, bendeşan namusu kibru anu in. Kän kafirlaba diýipdir. Müslüman bolmak ýadyna düşýär diýipdir. Ey minni imana girsem, minni Allah'ın muhabbetine girsem, minni Resulullah'ın iýdine düşsem diýip kän kafirin ýadyna düşýär. Bendeşan namusu kibru anu in. Ýöne şolaň ewünne bir bent ba, bir set ba, şolar musulman etmeýär. O da näme? Abrayım gider ilimden diýär. Tekabburlugy ba, anu in, onuň munyň ýüzüni weddiýär. Men onu halka näme jogap berýän? Men onu hem klasylyma näme diýen? Men onu hem mahallama näme diýen? Men hanawadama näme diýen? Ey besa kuffarra sawdaye din, bendeşan namusu kibru anu in. Ben boltu ewlerini. Men abrayım gider diýär musulman bolsam. Tekabburlugy ba, halky wedine görnýär. Ondan çirim galýa sadejedan. Meger kän adam ýokmy? Musulman öd, emme ulamalyň meclisine gelip bilmeýär. Näme diýip? Gelsine özüne kiçikligim qadýa. Özüne bir abraylygymy qadýa. Ýoksa gelmek hemun gelip otýaňyz beýin rahat edälmi meger? Beýin rahat edälmi meger şu meclise gelmek? Müňlerçe şawk bilen gelinmeýärmi? Näme diýip kän adam getirmeýär? Bendeşan namusu kibru anu. Gelse, falani bir adam da gelipdir maňa, şondan çekinti galýa, rahatça kimin görüňi? Kafir da sawatly, danışman, imana girmeýär. Ebu Cehlin ýagdaýy. Tekabburluk, onuň menen kefi, falani da musulman bolupdyr diýip, şo ýagdaýla musahaba girjek, o ham şondan çekinti galýa da. Ey dost, iman görüňi, biraz üstüne dureýin. Aw dikkat edin. Şu görüňdaýdyň om imanyň üstünden geçecek. Hazreti İmam Azam mezhep başymyz Ebu Hanife'den sorapdyrlar. Ey mümin musulman, ey jowan dost, ey sawatly dost, ikimiziň görüňimiz. Ey İmam Azam, bir adam musulman bolsa, ihtimal barmy dünýeden kafir geçsin? Ajyp sual. Bir adam ihtimali barmy özü musulman bolsun? Onu da dünýeden geçenni Hudaýyň düşmany bolup kafir dünýeden geçmeli. Ýani jany çykjak bolanna bu zatlary inanman jany çykyp gitmeli. Hi boljak zatmışy diýipdirler. Hazreti İmam Azam aýdypdyr. Bir neçe zatlar bar. Şo zatlar musulman adamda bolsa ihtimali bar diýipdir. Adam dünýeden geçecek bolanna bu zatlary inanman geçsin. Allah'a, Kur'an'a, Resulullah'a inanman geçsin ihtimali bar diýipdir. Hudaý etmesin, Hudaý salmasın. Şoň biri adam dünýeden geçecek bolanna musulmançylykdan çykyp da adam kafir edip dünýeden geçirýän sebebin biri adam musulman adam özüniň musulmanlygyna şükretmeýän bolsa, özüniň musulmanlygyna hoş bolmaýan bolsa, özüniň Allah'a imany bardygyna hoş bolmaýan bolsa, Hudaýyň dergasynda durup, ya Erhamer Rahimin, ya Rabbel Alamin, bi rahmetika ya Erhamer Rahimin, ey bar Hudaýa, ey bar Hudaýa iman, ey bar Hudaýa abrey, ey bar Hudaýa cennet, ey bar Hudaýa parahatçylyk diýip Hudaýa dua edýärti, şu zatlary özü hoş bolmaýan bolsa, şol adam hatarda ahir deminni kafir bolup geçer. Hudaýyň dergasynda durullygyna özüniň hoşlugy ýok. Hudaýa muhabbeti bardygyna özüniň şükri ýok. Hudaýyň huzuruna durup da Allah'ın çagyry ýaşagyna hoşlugy ýok. Şol adam hatar diýipdir, imandan çyksyn diýipdir. Onu meni gaýga denişik bolup, onu meni güldürjek bolup da, özümde zereň diýdirjek bolup da, öwrek baryp da imandan çykyp da dünýeden geçip gidagamaylyň. İmandan geçip dünýeden geçagamaylyň. Hudaý Taala hiç gaýsymyz belki ümmeti Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem nuri imandan ayırmasın inşallah.
İkinci peygamberimden aydanmını qıyqacaqaydı. Ey ovadaşım deyiptir. İmana getirmediniz. Bana kömek de vermediniz deyiptir. Bana dine kömek vermediniz. Din Hudaýyň dinini tutmağa, Hudaýyň itaatına kömekleşmediniz deyiptir. Hudaýa şükür imanymyz ba, Hudaýyň dinine kömekleşeýliň. Hudaýyň dinine kömek berýän adama Hudaýyň kömegi de şoň üstündedir ha. İn tansurullaha yansurkum. Kur'an-ı Kerim aydiye, Allah aydiye. Eger siz dine kömek berseňiz, men Hudaý wa'de berýän size kömek berjek diýipdir da Hudaý Taala. Ey jawan dost, Hudaý sana ilm beren bolsa, halka ilm öwret. Kur'an-ı Kerim bilýän bolsaň öwret. Malyň bolsa, malyň menen dine kömek et. Dilim ma bolsa, Allah kuwatyň menen kömek et. Şirket etmeli yerde şirket et. Özüň wujudun menen şirket etmeň menen dine kömek et. Hazreti İmam-ı Azam Ebu Hanife radıyallahu anh şagirdi varmıştık da yetimlikten, horluktan okuyup alim olan şagirdi. En yakın şagirdi. Evvelin derecedeki şagirdi. İmam Ebu Yusuf. Ayrılacak vaktinde bir mollalan biri ayadatına sormana geliptir. Oham ayrılacak vaktimiştik. İmam Ebu Yusuf'un, Ebu Hanife'nin şagirdinin. Hey ölecek vaktimiştik. Oham bir molladan zat soraptır. Molla da hey bilmendir. Oham cevabını aytıptır. Bir gen qiyin bilamal meselelerden soraptır. Oham tamam bolupdyr gurrüňi. Bolýa Hudaý kuwat bersin diýip çykyp gidipdir ýanky molla. Ýanky molla näme diýär? Gafa yetmäkem Ebu Yusuf ayrıldı diýip eşitdi, habar geldi diýär. Yani ahirki ölecek wagtynda da Hudaý maňa ilm berdi, men ilmimi halka seçip duraýyn. Belkim dine kömek bolsun we belkim beýik Allahyň rizaýaty şonda bolsun diýip şonu aýdyp galypdyr da. Ahirki deminne. Ewliya adamlar diýämäýşiler. Merde adamlar diýämäýşiler. Ey jan dost, näme diýip fakat şular gurrun bolup geçmeli. Näme diýip şular fakat hekaýe bolup geçmeli. Hani merde meydan, hani himmet, hani gayrat etmegimiz. Hudaý maňa ilm berdi diýip ahirki deminni de zat sorap şu mollaklar dewredi öti diýdi. Gafa yetmäkem aýryldy diýip habar geldi diýär. Wujudumyz bilen, dilimiz bilen, malymyz bilen, Allah kuwatymyz bilen, şirket etmegimiz bilen, ilmimiz bilen, Kur'an-ı Kerim bilýärmiňse Kur'an-ı Kerimden hyzmat et, Hudaý sen arkaňdyr. Hayır kazan bolor yanına yoldaş yoksa kabra yeke gidersen niye mahzun olýan. Fursatdyr gelýin Rasulullah janyň mübarek gurrunlarına. Kafirler gömülli Rasulullah iman getirmäni, dine kömek berip bilmäni, Rasulullahny Mekke-i Mükerremeden çykaryp ahir zelil bolup, hor bolup geçip gitdiler. Emma ey jawan dost, Rasulullah janyň da sahabalarından aýrylanmamışdyk. 14 sahabasy şehit bolupdyr. Bedir jenginde 14 sahabasy şehit bolupdyr. Şoň biri kim? Sa'd ibn Haysama radıyallahu anh. Allah Taala ondan razi bolsun. Ruhun şad etsin inşallah. Elbette şaddyr bir gece. Hemişe de hoşdur, has bir gece inşallah. Sa'd ibn Haysama jawan oglanmışdyk. Ey jawan dost, gurrunun kulak astan ayt. Qala al-Hafiz Ibn Hajar istahama yawma Badrin Sa'd ibn Haysama wa abuhu fakharaja sahmu Sa'd faqala lahu abuhu ya bunayya athirni al-yawma. Badr jenginde şu Sa'd ibn Haysama men gitjek diýipdir. Dädesi Haysama men gitjek diýipdir. Ahir ikisi maslahatçı bolupdyr, qurra çekmeli bolupdyr. Qurra keşi etmeli bolupdyr. Qurra keşi edipdirler, qurra çekipdirler. Qur'a oğluna çıkıpdyr Sa'da. Aham dädesi oğlunu evine getirip aýdypdyr. Ya bunayya, belli bolýar kişi oğlanmışdyk. Jan oğulcağım diýipdir. Afirni al-yawma. Gel şun maňa ejabe ber. Indi däde bolup ýalbaryp otyha. La Rasulullah'ın şagirdi ikisi de. Ata oğul, däde oğul, Qur'a çekdiler, oğul çıktı, oğul gitmeli boldy.
Oham ya bunayya asirni el-yevme. Can oğul gel şun bana icazı ver men gideyin. Qur'an sen adyňa çykdy. Onda da men gidaýyn diýipdir. Ay oğlu bir cevap beripdir o. Ay oğlu bir cevap beripdir o. Ya abati law kana gayra al-cenneti fa'altu. Ey däde diýipdir. Barýan yerim cennet beheşt diýipdir. Eger beheştten başga yer bolsa däde sen ogry diýerdim. Emma cennetten çyryň däde oğulluk bolmaz men özüm gitjek diýipdir. Ya abati law kana gayra al-cenneti fa'altu. Eger barýan yerimde beheşt bolmadyk bolsa, eger cennet bolmadyk bolsa, eger Allah Taala'nın tamam rahmatyny döken yer bolmadyk bolsa, däde sen git diýerdim. Emma cennete özüm gitjek diýipdir. Bu taada atoğulluk bolmaz diýipdir. Cehennem menen beheşten çyryň atoğulluk bolmaz, erheleylik bolmaz, ustad şagirtlik bolmaz, duasyarlyk bolmaz. Ya abati law kana gayra al-cenneti fa'altu. Eger cennetten başga zat bolsa giderdim diýipdir. Gidipdir de şehit de bolupdir de cennete de baripdir da. Gidipdir de şehit de bolupdir de cennete baripdir. Ey bilen kudreti imanları näme? Ey bilen kudreti muhabbetleri näme? Ey bilen Hudaýyň wa'desine ananşyları nähilli? Ey bilen Qur'an-ı Kerim'e amal etişi nähilli? Şonuň hud Qur'an-ı Kerim'de wa sabiqu ila magfiratin min rabbikum ve cennetin arduha as-semawati vel ard. Allah Taala diýär. Sabiqu musabaga verin. Beheşte gaşin. Her kim ew çykjak bolsun we ew beheşte girjek bolsun diye. Hudaýyň kalahamş. Sabiqu ila magfiratin min rabbikum ve cennetin arduha as-semawati vel ard. Musabaga verin ey musulmanlar diýipdir. Hudaýyň cennetine gaşyn, Hudaýyň rahmatyna gaşyn, Hudaýyň magfiratyna gaşyn, bereketine gaşyn ew çykjak bolun diýipdir. Dädemden iýdi bolmaly, denanadan iýdi bolmaly, agy ini bolmaly, owurun bolmaz diýipdir. Hudaý Taala diýýär. Bilen Qur'an-ı Kerim'e amal etişini, bilen merdi meýdanlygyny ikinji ders almaly adymy. Ey jawan dost, ey hacı däde, ey yaşlı yaşkıçı, ey mümin Müslüman ayalı erkek doğalla. Qaw diqqat edin şu wurduny. Nämeden çyryň biz ilwinimiziň içinde beheşt agzalsa, bir ruýaý bir zat, ay bir zat bir qawatda, bir hyýaly bir zat ýanyk pikretmeli. Bir beheşti bir zat ýadymyza düşýär. İmanymyz baki. Emma şu beheşt agzalsa, şu oğul gyýdyň arasynda, enata oğul gyýdyň arasynda cennetden gurruna diýäm kam. Jan oğul çyllap her kim cennete barmallary unçak diýilýärmi? Ýok, beheştatyň agzalmaly. Beheşt diýip agzalsa da bir ruýaý diýişde görülýän bir zat ýany hesap etmeli. Ey musulman, ey Allah'ın kelamına imanı var adam. Kur'an-ı Kerim'de 200 yerden devist, 200 yerden kan cennetten gurrun etiyada. Hatta yana okuyan qariyası namazdan sonra mı okuydu? Şonunla da imanlı adama cennet badi vaydı. 200 yerden kan yerde gurrun etiya. Bir yerde, 2 yerde, 3 yerde, 50 yerde, 60 yerde, 150 yerde, 200 yerden kanna. Beheştin gurrununu, cennetin gurrununu, Türkmen cenneti uçma diye. Uçman gurrununu etiya. Şeyle Kur'an-ı Kerim'de kanna olsa, biz öyle harlamızda ağzılmallayamayız. Cenneti heveslik, cennet Allah Teala'nın tamam rahmatını dökün yeri. Huday tamam rahmatını dökün yeri. Cennet gurrunu dilse bir dişdeki bir zat yanı edip ağlayas. Yok, cennet hiyali zat değil, rüyayı zat değil. Kur'an-ı Kerim kat'en açık edip aytiyan gurrunu. Allah Teala'nın birinin vaadesi imanlı adamlara. Teyyarlak koydum deyiptir. Resulullah can Me'raja çıkanna, şunlayden inşallah iyidin arkadayın. Me'raja çıkanna, doğunum Cibril bir zadın İsa'yla yokumlu deyiptir. Bir zadın sesiyle neymeşi deyiptir. Senetli vururun haşla. Kur'an-ı Kerim'de 200'den kan
Resulullah canında bir tane teberrük kurrun. Cennet baharada. Behişt baharada. Uçma baharada. Nämen sesi deyiptir? Cibril ferişte aydıptır. Cennetin sesi, behiştin sesi deyiptir. Näme diýär cennet deyiptir? Onu behişt cennet Hudaý Taala aýtýar: "Ya Rabbi, ey bar Hudaýa, men içim cennetin içinde sudan dolu, asellen dolu, nimetten dolu, her yerden dolu, yüfekten dolu. İçinde hem nimet ba, bana kimi getireceksen, basımrak getirsen men gözleşýän deyipdir." Oğlum Allah Teala da onun cevabını aytti. Laki kullu muslimin ve muslima. Ey cennet, her kim Allah'a imanı olsa, Resulüne imanı olsa, ameli salih etse, büyük Allah'dan başka Rab tutulmasa, halis Allah'a muhlis olup bende olsa, ey cennet sana şunu iyi vereceksen içine. Qalet raditu. Qalet raditu. Cennet aytıptır. Hudaya men şol adamlara radi versen diye aytıptır. Şol cennet. Bulan edip cennete heves etişini ve de sahabalan. Dədesi bilen Qur'an çekilenine yok evimizde cennet var. Dədi ödüm uçacak deyiptir. Gidiptir de şehit de boluptırdı. Cenneti de barıptırdı. Yine bir 3-4 dakika, 5 dakika vaktimiz var. Hem Resulullah'ın gurrunun iyiliği birime dersler kalsa indi kefte koyar inşallah. Yine de şehit olan Bedir cenginne cevan sahaban miri Harise bir cevan sahaba enesin bitir qovvar yanmış, enesi on qovvar yanmış. Harise şehit bolupdur. Tamam boldy. Keyfetdi gönenni. Bir cevan oğlanmış. Näme? Bitir ýaşy kişi çık bolmaly. Son Resulullah can jeng meydany vermerdi. Köplerçi döwrekden fakat gözlederdi diye. Fakat negahbani ettirerdi diye. Su içip yuqa havuzdan doğru boqurduğundan ok deyip şehit bolýar. Hazreti Harise radıyallahu anh. Bir nowjaman fakat yönü köplerçe kaptandan kömekleşýänmişdik. Belli öyle kişi oğlan bolmaly. Oham Resulullah can Medine-i Munawwara gelenne enesi ondan çıkıptır. Ya Resulallah, Harise'nin şehit bolanını eşittim deyiptir. Ya Resulallah, kad arafta menzilete Harise minni. Ya Resulallah, ödün qaw bilýänlersiň deyipdir. Men Harise'ni ne kadar qawwar ýanymy. Son bitir ma'rufmyşdyk, enesini qawwar ýanmyşdyk, enesi onu qawwar ýanmyşdyk. Ey Resulallah, senden soragymma dogryny aýt deyipdir. Men oğlum cennete girdim ya cehenneme girdim deyipdir. Eger cennete giren bolsa sabr etjek, emma eger cehenneme giren bolsa terama asna. Görmen näme gülkülükler çıkarıp ağlayan ölüýänçäm deyipdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr: "Weyhak, awa cennetun wahida, walakinnaha jinanun kesira, ve innehu asabal firdevs." وإنه في رواية في جنة الفردوس. Ey Harisan enesi, sen cennette mi deyip soraýaňa, bir cennette el ha deyipdir. 8 cennetin içinde deyipdir. 8 cennetin iň merkezi, çeşmeleň çykýan ýeri Cenneti Firdevs deyipdir. Iň üssü bolup duran Cenneti Firdevs. Sen oğlum cennetin içinde de deyipdir. Cennetin ortasında Cenneti Firdevs var deyipdir. Harisa إنه في جنة الفردوس. رواه الإمام البخاري في المغازي. جنة الفردوس oğlum deyipdir. Oğlum enesi aýdypdyr. فرجعت وهي تضحك. Gülüverdir. Asbir cidarın deyipdir. Oğlum cennete girinden sonra men näme ağlaýyn deyipdir. Oğlum cennete girinden sonra näme ağlamaly men deyipdir. Bir Harisan bir gurrunu var. Onun hizmetine de yetirayin. Dersini inşallah indi kefte yok. Men gurrun edmeli oliyaz. Harise diyen cevan kişici oğlanlıydık da. Bir gün Resulullah canın evinden çıkıptır Harise. Oham yortup çıkanla bir novcavan oğlan yalfırlap çık Resulullah canın evinden çıkıptır. Şu yankı şehit bulan Harise var. Enesi bilen Resulullah gurrun etti. Enesi qawwar ýady. Resulullah da aýtdy cennetde diýip.
Şol Harisa bir gün Peygamberimiň ewinden çykypdyr, odal jeňden öňçe. Oham Resulullah jan Harisa aýdypdyr, "Keyfe asbahta ya Harisa?" "Saga many ördüňmi Harisa?" diýipdir. Oham Harisa aýdypdyr, "Asbahtu mu'minen billahi ta'ala ve taqaddas." "Ya Resulullah, saga many ördüm" diýipdir. "Ýöne örümde beýik Allah imanım kamil bolup ördüm" diýipdir. Resulullah'a beren jogabyny görsen aýt. "Saga many ördüňmi?" diýipdir Resulullah janyňa. Harisa da aýdypdyr, "Asbahtu mu'minen billahi ta'ala." "Ördüm" diýipdir. "Allah'a imanım kamil bolup ördüm" diýipdir. Oham Peygamberimiz ol Harisa jowan oglany imtihan etipdir. "Ey Harisa, inne li kulli qawlin haqiqatan." "Sen Hudaýa imanım kamil ördüm" diýen deliliň näme diýipdir. "Nämeden çyryp şikep aýtdyň" diýipdir. "Hani imanyň ortagly, nähilli imanyň ma sen göreýin" diýipdir. Harisa näme diýipdir? "Ya Resulallah, azaltu nafsi anid dunya." Özümü dünýäň haramyndan alyp galdym diýipdir. Hudaý haram eden zatyna hiç barmaýan diýipdir. 1. "Ve ka'anni bi arşi rabbi barizan." 7 gat asman, belki behiştiň sünnäki Allah Taala'nın uly arşyny gözüm menen gurtda duran ya Allah men şonu mahal diýipdir. "Evi ve ka'anni anzuru ila ahli al-jannah yatazawaruna fiha." "Ya Resulallah, hala gözüme görünip duran ýaly cennetin içindeki adamlar kucaklaşıp biri-birine gülüşüp durallığı. Şu kadar imanım var" diýipdir. "Ve ka'anni anzuru ila ahli'n nari yeta'awawna fiha." "Ya Resulallah, cehennemin içindeki adamlar wawayla diýip gıýgyşyp durallygy kulağımda dargatyp barýar" diýipdir. "Eşdikde duran ya Allah men şolar" diýipdir. "Şu kadar imanım var" diýipdir. Inni Hazreti Harisa imanını ortaqlyda da şehadet diýip. Resulullah näme diýipdir? "Asatta ilzam Abdun nawwarallahu Teala al-iman fi qalbihi." Acab imanın varmış diýipdir. Sen bir Hudaýyň bendesi, nojawan oglan, 16-17 ýaşyndaky oglan ha. Abdun nawwarallahu Teala al-iman fi qalbihi. Hudaý sen qalbyny iman menen ýalfyladyp goýatdyr diýipdir. Harisa näme diýipdir? "Ya Resulallah, ud'u li biş-şahada." "Ya Resulallah, Allah'ın ýoluny kanım dökülmegini hewes etýän maňa bir dua et" diýipdir. Resulullah janna bolýa dua edeýin diýipdir. "Hudaý saňa şehitlik bersin" diýipdir. Jenge Bedirde de şehit bolupdyr da. Jenge Bedirde de şehit bolupdyr. Enesine de aýtýar, sen ogluň jennetiň orta arasynda jenneti Firdevsde diýip aýtýar. İnşallah inniki hefte gurrun deslawyna gaýtadan şol Hazreti Harisaň ruhunyň hoşlugyndan çirimde bolsa, enesiniň ruhunyň hoşlugyndan çirimde dersin aýdyp ýene ýydan alyp gidersin inşallah. Hudaý Taala nuru imandan aýyrmas. Hudaý Taala ýurdumyzy parahat, watanymyzy